Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň halkara gözegçileri Gyrgyzstana ýurtda adalatly saýlawlary geçiren üçin gowy baha berdiler. Gyrgyz paýtagty Bişkekde geçirilen medpuat konferensiýasynda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň gözegçileri 4-nji oktýabrda Gyrgyzstana geçirilen saýlawlaryň janly we bätleşikli bolandygyny aýtdylar. Gyrgyzstanda 2,17 million saýlawçy hasaba alynıp, bu parlament saýlawlarynda ýeňiş gadanan ýurdun Sosial Demokratik Partiýasy boldy. Şol bir wagtda saýlaw gözegçileri ýurdun täze biometrik kartlar arkaly ses berişini tanqid edip, onu inçime prosedura kemçilikleriniň bardygyny aýtdylar. Serbiýanyň paýtagty Belgradda öldürilen iki eskeriň maşgalasy we dostlary olaryň ölüminiň 11-nji ýyl dönümini ýatladylar we hökümetden eskerleriň ölümi bilen baglanşykly sırlary çözmäge çağırş etdiler. Olar harby bölümiň daşyna, ýagny 2004-nji ýylda eskerleriň öldürilen ýerinde şemleri we gülleri goýdular. Iki eskeriň howsarlary olaryň gaçaklykdaky serb harby ýolbaşçysy Ratko Mladiçiň gizlenýändigini gören sebäpli öldürilendigini öňe sürýärler. Mladiç ondan soň tutsak edilip häzirki wagtda ol 1992-93-nji ýyllarda bolan Bosniýa uruşy döwründäki uruş jenaýatlary bilen ilteşikli suud edilýär.